Salam mehriban dogonlar, salam edildiler. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. İlim munum bolmasa, aýym munum dowmasyň diýip, Dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň İl gün atly gepleşiginiň bugünkü sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bugünkü temasy adam hukuklary. Adam hukuklary baradaky gepleşigimiziň bugünkü myhmanlary Türkmenistan döwletiniň Türkiýedäki we Israildaky owalky adatdan daşary dolu ýytyarly baş ilçisi, häzir bolsa Bozgunlukdaky Respublika Partiýasynyň ýol başçysy hormatly Nur Muhammed Hanamow. Nur Muhammed aga, gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun, hoş bulduk. Hemmeňize salamu aleykumler. Şeýlede ýene bir söhbetdeşimiz daşary ýurtlardaky aktivistleriň bileleşip döreden Türkmeniýa Birleşiň atly aktivistler hereketiniň baş tutany ýol başçysy hormatly Zenan Çemen Öre Uyamyz. Çemen Uya, sizem gepleşigimize hoş geldiňiz. Assalamu alaikum. Sağ olasın, hoş gördük. Ine hormatly teletomaşçylar, bilişiňiz ýaly gynansak da soňky döwürlerde ýa öňkü 10 ýyllyklarda adam hukuklary bilen baglanyşykly ýagdaýlar bolup geçenne o diňe bir watandaşlaryň däl, şu watandaşlaryň öňüne çykýan aktivistlerin köpüsiniň känur şu adam hukuklary meselesinden, adam hukuklary ýagdaýyndan şu başyna bir çykgynsyz ýagdaý gelenne, çykgynsyz ýagdaýa duçar bolanna, ýa bir repressiýa, diktatorlyk tarapyndan bir zulma duçar bolanna, şu adam hukuklary bilen adam hukuklary meselesi bilen tanışýanlygy görülýär, biz şoňa şaýat bolup gelýäs. Eýsem, bu watandaşlarymyz daşary ýurtda, onda da soňky inniki geçen ýyldan başlap hasam aktivleşjek bolýan erkinlik göreşine goşulsam diýen watandaşlar çykgynsyz ýagdaýa düşenne näme etmeli? Bulan çykgynsyz ýagdaýdan alınıp çykylmagyna kimler nähili iş edip bilýär? Şu temalarda men birinji sorawy Nur Muhammed aga bermek isleýän. Nur Muhammed aga, ine siziň hem köp tejribeňiz bar daşary ýurtlarda. Şu daşary ýurtlardaky aktivistlerimiz bolsun, esasan minni daşary ýurtlardakylar üçin köp şertler el ýeterli de. Şoň üçin daşary ýurtda diýeli bir aktivistiň başyna bir iş gelenne, ýa şu aktivistiň Türkmenistandaky dogan garnaşynyň başyna bir iş gelenne, ýa da Türkmenistanyň içinde haýsam bolsa bir raýatyň başyna adam hukuklarynyň basgylanýan bir ýagdaý gelenne, şular ýaly ýagdaýlarda watandaşlar nirelere ýüz tutup, nirelerden nähili görünüşde kömek alyp bilýärler. Şonu bir düşünýärsiňiz agam. Söz sizde. Sağ ol, döwlet. Hakykatdan bir topar adamlar bir başyna bela gelenne, ýa bir problemlere gawat gelenne, ýere ýüzlenmäni, kime bir kömek etdiýär ýaly, bir haýsy gapa gerjegini diýen ýaly bir bilen okuran bir topar. Şoň üçin şoňky biziň maslahatlaşyp etýän programmamyz şolar ýaly ýagdaýa düşen adamlara näme etmek gerek, nire ýüzlenmek gerek, şu zatlar bir düşünürjek bolup etýär. Köp wagtdan beri 2000-nji ýylyň başlaryndan atlary bir belli insan hakkary goraýan gurumlar döredi. Täjewil Begmedowyň Türkmen Helsinki Federasiýasy Awgust aýynyň 2003-nji ýylda döredilen şonýaly gurumy bir topar adamlara şo ýyldan başlap kömek edip başladylar. Meselem başta atlaryna aýdyp geçsek, Türkmenistanyň bir ady belli adam Arda Nikolay Gerasimov diýip muny nahat bassak bolurlar, bassalar şondan insan hakkary goraýan Täjewil Begmedowa Helsinki Federasiýasy
bilen halkara guramalara çıkıp şoňa kömek ederýäli dünýä adyny belli etdi, dünýä insan haklar gorayan halkara guramalar şoň arkasynda tutmana başlady. Onun adı belli Türkmenistan'a Rahim Etenov yazıcı, jurnalist şu öz bir kitabını yazanına şonu orsiyette çap edip Türkmenistan'a getirilenine şonu günahkarlar ay bir topar bor ortada sökez edip şonu günahkarlar bunu garalap nimeti vurdular. Na şonu arkasında duran yine Tacigul Bekmetov oldu. Batır Tazayev köp atlap Türkmenistan'a yukarı derecelerde işlep Aşgabat şehrinin hakimi oldu. Şoda esası yankı noyavrçılar seviyevilen batılan adamların biri. Şoň arkasında duran Tacigul Bekmetov oldu. Ak Muhammed Bayhanov bunun arkasında. Gülüştürdü Yuhal Murat. Yani geçen yıl Oktyabr ayında Nevit Dağlı yankı bir işler Allah Berdiyev. Ne şolun hemmesinin arkasında men dine bir adı belli adamlar tanak geçer. Bulardan başka da bir topar adamların yankı yurttaşına çıkıp yurda gelseler onları hükman ya türmeden çıkaracaklar ya canı kat edecekler bir şolar ya ağrıyada düşen adamların bir toparına kömek edip yankı yurttaşına siyasetçi status kaçakçı olup çok hükümünü bir status verir yali yurttaşına yerleşebilir yali bir topar adamlara kömek edildi. Çoğun için men ayçak olyanım bir şolar yalı adamlar onun bilinmek öğretişilikten mi ya başka bir sebepler bilen mi opozisyonerler olsun ya başka da bir uğramalar olsun garajak olyanlar adel şular ya liyagday var olin tednemi sesiniz çıkarman otursunuz ya sizin şolun arkasında durun yok deyip şöyle bir boş töketler edip yani şun esası bilinmek neyme arkasında sebebinin vardığını yani Floriali can ölen başka bar işini taşlap esası bar ünsünü köyünü insan hakları korumak hakkında hareket etken adamlara karılacak olyanlar ulu yanlış etkiler deyip ayçak olyan. Şunun için dine yurttaşına Tacigul Bekmetov'da yine de var uruk kurumu 2004 yılda urnunun yankı bu sayısı var Türkmenistan'ın kronikası na köp Türkmenistan var da belgeler veriyor esasen yankı bir başına bela düşen adamlar var da ya diye halkara kurumları getiriyor on yollaştı Farid Tokbatulin bu da ulu iş getiriyor Türkmen inisiyatifinin adam hukuklarının koruması çok başındaki Farid Tokbatulin ulu işleri geçiriyorlar. Bir topar adamlara kömek ettiler. Adam yankı nemeler var? Eurosoyuz, Europarlament, OON, şolar orta devletler var da yankı informasyayı her yıl tayinlenenle şoları esası şol dokumentleri kömek edilen hem esası informasya verilen materyaller yankı Tokbatulin tarafından veriliyor. Ondan başka da var kurumalar yöne çünkü şolar yani işi etkiyen var da etçak oluyor. Ondan başka da yine bir sayıtı bilen yankı Türkmen Nev sayıtı bilen çıkış etkiyen Miyatiyev. Bir de ulu iş alıp var ya köp adamların arkasında durup kömek eden bir bizim vatandaşımız aktif adamlar. Şimdi şuraya adamlar var yurttaşında. Şunun için ben diyecek olyanım. Başında bir bela düşen ya bir problemi olan şu adamlara yüzlenip yankı masada alıversiniz, kömek alıversiniz.
Bu diýenim bilen diňe bu üç adama diňe üç adama daýanyp durmaly nälijek bolýan. Bire de ýüzlenteňiz. Ya başga guramalarda ýüzlenteňiz. Arkaňyzda durjak adamlar az däller. Indiki söz nomotuny Türkmeniýa Birleşik Aktivistler Hereketiniň baş tutany Çemen Uyamyda bermezdiň. Çemen Uya inha özüňizem köp ýyldan bäri şu görüşüň içinde, hereketiň içinde sizin adam hukuklaryny gorayan guramalar bilen adam hukuklar temasynda nähili tejribeleriňiz boldy? Şunu bir dünýä köpçüligi bilen, tomoşaçylarymyz bilen paýlaşaýsaňyz söz sizde. Biz 2018-nji ýyldan bäri işlerde, şu hereketlerde gesipýärys. Bir näçe her türlü zatlarym etdik. Inem bolsa bizim özümizem konsentrasiýamız adam hukuklary nemelerini, meselelerini biz şu wagt Täjigül Bigmedow bilen käni işleşýäs. Şu tarapdan iň birinji gezek men iýunda 19-njy iýunda Täjigül Bigmedowa ýazypdym. Täjigül şeýle bizde käbir meseleler çykdy. Hanım şoň tanışyny çarjowda nemet başlapdylar. Mahkama öz nemesini ertip urup zat edip başlady. Şonda men Täjigüle ýüzlenmeli boldum. Nämetse bolar, nämet haýsy hereket alsa bolar diýip. Şeytan Täjigül bize kömek et başlady. Diňet hanymdan däl başgalar bilen hem Azat bilen hem kömek etdi. Azat türkmenimiz bilen. Oraz bilen hazır hem şo işleşýär Oraz bilen. Ve bir topar başgalar hem olan atlaryny aýdyp oturmaýyn, näme üçin diýse olar inkognito şowat. Ýöne Täjigüle birinçiden hemen uly taňry ýalkasyny aýtjak, näme üçin diýse çyndan hem geplemän, diýmäni, özüni görkezmäni, hiç gok zat turuzmany gelip özü işleşip, özü kömek edip, özü neme edip hemmesini halas et bilmese de onu da haça bir sözü bilen maslahatı bilen kömek edip. Inni şu yerde Nur Muhammed Ağaň aýdanlaryna, şeýlede Çemen Uyamydyň aýdanlaryna şu pursatdan peýdalanyp men özümem öz tejribelerimi goşmak isleýän biziň maşgalamyzyň başyna 2003-nji ýylyň 18-nji iýunyna elhençi bir ýagdaý geldi. Iňula ağamyz batyrly. Bütün şu familiýany göterýän hemmekisi gaty erwet watan önüne ulan edildi. Kara ispite galyndy. Hemmedatdan mahrum edildi. Ýöne bütün şu biziň maşgalamyzda edilen repressiýa şol rejimiň edýän repressiýasyny döwmekde esasy rolu oýnan Täjigül Bigmedow boldy. Olam şeýle boldy, men o wagt özüm Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyny işleýärdim, telewideniyede işleýärdim özüm. Şonda Täjigül Bigmedowyň Google'dan adresini, e-mail adresini tapyp, şoňa öz ýagdaýymy düşündirdim. Hiç ýyly tanışlığım yoktu. Ya haýsam bolsa birini tanaýanmy, hokman bir tanış getirdi hem durmady. Tanamayan adamına şeýdip kömek etdi. Dogry maýsam bizim maşgalamyzy hemme tarapdan goran alyp çykan şu Täjigül Bigmedow boldy. Şoň üçin hem şu pursatdan peýdalanyp Täjigül Bigmedow Türkmen Helsinki fonduna guramasyna, adam hukukları guramasyna çäksiz minnetdarlyk bildirýän, dogurdan gaty köp uğurda kömek etdi. Täjigül Bigmedow bilen onlarça ýyllap habarlaşdyk, konsultasiýa alyp durduk. Meselem men Türkiýedäki döwlet teleradio guramasyndan Türkmenistan döwletiniň syýasy basyşy bilen işden çykarylmagyndaky konsultasiýalary bolsun, kömekleri bolsun, daşary ýurtlardaky ýygnaklara gatnaşmak, daşary ýurtdaky halkara guramalara ilgiderli ýagdaýda Türkmenistanyň içindäki hakykatlary ýetirip durmak şu uğurlarda da diňe bir kyn ýagdaýa düşen bir watandaşy, adam hukuklary basalanýan watandaşy alyp çykmak däl, Türkmenistanyň hakykatlary bütün dünýäge ýetirmek barasynda da dogurdan hem Täjigül Bigmedowyň gaty uly rolu boldy. Şoň üçin aýratyn minnetdarlyk bildirýän, taňry ýalkasyny aýdasym gelýär.
Türkmen inisiativası Adam Hukukları Guraması arada. Men bu gurama bilen tanışlığım Nur Muhammed Ağa bilen birlikte ýadyňyza düşýän bolsa Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň bir ýygyna bolanda Wienada 2000-nji ýyllaryň başynda şonda bir tanışlygymyz boldy. Daşary dürli ýurtlardaky ýaş aktivistleri Wienada üýşürip şol Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýygyna gatnaşdyrdylar. Ýewropan komissarlary, Ýewropa Birleşiginiň komissarlary bilen duşuşdurdylar. Gara şotaýda bu halkara siýasatda, halkara gatnaşykda Türkmenistan bilen baglanşykly nähili işler edilmeli, şol atlar barada, şoň nähili edilýäniň barada özümiz gözümüz bilen gördük. Şol işlere hemayat eden ýaş aktivistleri çağıran şonda Türkmen inisiativasy atly Adam Hukukları topardy. Ýöne esasy biz hormatly Farid Tuhbatullaýyn bilen 2019-njy ýylda has içkin tanıştyk. Olam şol men Türkiýe döwletinden gaçmaga maşgalamy alyp janymy halat etmek üçin gaçmaga mejbur bolanymdan soň biziň tanymal jurnalistimiz Sultan Açylowaň maslahat bermegi bilen, şoň kömegi bilen biz Farid Ağa bilen tanıştyk we şo günden şu güne de egine berip işleşip gelýär. Sağ olsun Farid Ağa şu taýarlanýan gepleşikleň bütün tehnik taýdan hemmesiniň gollawyny berip duran Türkmen inisiativasy Adam Hukukları Guramasy şeýlede Türkmenistanyň kronikasy neşriýaty şolon gollawlary bilen ina şu söhbetleşikler, maslahatlar, geňeşler, pikir alşyklar, ähli materiallar halk köpçüligine ýetirilip dur. Şoň üçin Farid Ağa da şotaýdan aýratyn minnetdarlyk bildirýän diňe maňa we men maşgalama kömek edýän üçin hakykatdan hem Türkmenistan bilen baglanşykly gaty uly işleri durmuşa geçirip reklamasyz şol işleri edip beren üçin Sultan Açylowaň meselem şolar ýalyky ulubur bäsleşi gatnaşmagy, ýeňijileň arasynda rol almagy şu taýda da Farid Ağaň gaty uly rolu boldy. Hawa Çemenoya söz namaty ene senne. Orada menem şurada yana bir näçe nemeleri goşacaktım, ýadyma düşdi. Çyndan Farid Tuhbatullaýyn menem ulaqan taňry ýalkasyna aýtjaktym. Näme üçin diýse şu geçen ýyl halk hereketi, Türkmen halk hereketi protesta çykanda bayram we juma sapar iksem neme düşdüler, deportasiyon lageri düşdüler Türkiye'de. Ana şu anda biz hiç maglumat tap bilmän, zadet bilmän, men sana yüzlendim. Sen hem şonu Farid Tuhbatullaýyna yüzlenip, şolong advokatyny neme etdiňiz, maslahat aldyňyz şolong advokatlaryndan, zatlaryndan. Ana şonda advokat gaty ulaqan kömek etdi bize. Hem maglumatlar alma, hem bilme zatlary we şonda şu nemlere de goşuldy şu bayramyň meselesinde de şu Farid Tuhbatullaýyň adwokaty goşulyp kömek etdi. Bärde köp saýdy başgalar kömek etdi diýe, belki başgalar kömek edendir. Ýöne Farid Tuhbatullaýyň şu adwokatynyň uly kömegi boldy şu taýda. Näme üçin diýse biz daş maglumatam alyp bilmän ötýärdik bayram hakda. Nädip tap bolan, nädip neme bolýandygyny. Imni şu advokat bize kömek etdi şu tarapdan. İkinci goşjak zatym näşe ýerde juma sapar hakda aýtjaktym. Indi hem mesem soruýar juma sapar nerede diýe. Näme bolup bir şu juma sapar bilen diýe. Advokat zat tutdyňyzmy diýip soruýar. Hawa tutdyk, adwokaty Täjigül Bigmedowa Helsinki fond bilen tutdular. Ýam adwokatyň pulundan zatynam ýam tölendi. Olar spesialny bir gurama tapyp, şo guramadan neme grant ýalyk zat neme bildiler, alyp bildiler. Şo adwokaty şo gurama töläwedi. Men adyny aýtjakda şu gurama bir içerki informasiýa ýöne aýtjak zatym juma saparynyň meselesi şu pod kontrolem diýen ýalyk ýöne bir gaty uly mesele. Şoň üçin
ertir bir bolacak zat delbi. Şoň üçin birazrak sirpeňini berýär. Hawa wagt gerek we birazrak nemetmek da bizem garaşyp nemet görmeli. Nähil we advokata da päskel bermeli däl, advokatyň özü edip oturan işi kan. Şu wagt bizem sabırlyk bilen garaşyp otyrs, bermeli zatlar berip otyrs, täjrübe bilmedi dagy ýam bir topar hatlarym, zatlarym ýazdylar, iýerip otyrlar. Özlerim täjrübe bilmedi men ýene-de şundan öz minnetdarlygym bildirjek. Näçe diýse geçen ýyl 200 zat Türkiýe barp gaýtdy. 200 Panama fiksi bir ýazak şo Dursultan Taganowa düşenne şonu kömek etdiler. İkinci gezek baranna şo juma saparyna meselesini çözmäge gitdiler. Şonda advokat tutdular şo wagty. Dekabrda bolan wagty. Özüm ýene bir uly işlerini aýtjakdym şo taýda. Heskod şo wagtlary türkmenler hiç neme bilmän ýördiler. Heskod alyp bilmän ýördiler. Şonam täjrübe bilmedi dagy bir näçe guramalar bilen baňa da neme dep haýyş edip nemetler çemen şolar bilen nemet dip näme şolara ýaz gör nemetler duş şol dip nemetdik. Duşuşdygym gepleşdim bir näçe guramalar bilen. Şeýdem şo keskodam men pikirimçe täjrübem we Panamaryň işi şo. Nemedenleri. Sağ olsun. To'lama. Çemen oýa inha bilinçli ýaly Türkmenistanyň içinde de adam hukukları guramalarının kömeğini gollawuna mätäçlik çekken siyasi tutsaglarymız var. Eýsem, şular arada adam hukukları guramaları näme etdi we edip berler. Şu arada da bir maglumat berýärsiňiz. Söz sizde? Başta mundan birçe ýene bir goşak zatym şu bayram üçin tutan advokatymyza Farid Tuhbatulynyň Türkmen inisiativa organizasiýasyndan tölenen ona aýtjakdym. Näme üçin diýse, indi şu ýaly zatlar biz aýtmany geçes her wagt bu adamlar ýok ýaly bolup geçýär. Na samym dele şu advokatym Farid Tuhbatulynyň täjrübe bilmedi we olaňa tutan advokatlary şolar uly işler edip otyrlar şu wagt. We pulunam şo biz tölämzat pulunu şo organizasiýalar töläp otyrlar. Dürli organizasiýalar. İkincisi soraňyza jogap bersem, ne hazır Peygamber Alaberdiýew sentýabrda, geçen ýylyň sentýabryna düşdi. Özüm lagerde neme otyr şu wagt. Şol hakda bir maglumatym çykmady, bolmady. Näme üçin diýse hökümet beren awazatlary öz nemelerim, garyndaşlarym gören awalary hatamalanak. Ana şol meselelerin üstünde täjrübe bilmedi we işläp otyr, dürli guramalara ýazyp zat edip we bir näçe release'lar çykardy. Şöyle Mansur Mingelov'am aýtjak, Mansur Mingelov'ň nemesinde meselesinde Ruslan Mätiýew işläp otyr haçandan bäri. Ýene kim? Omurzak Omarguliýew. Şol oglanjygy men çynymy aýtsam men ýüregim gaty neme diýe ganlanak ýüregim. Näme üçin diýse haçan düşeni 2018'de düşdi, bardy şo Türkmenistana. Şondan soňam owadan depa gitdi. Конечно, bular aýdýarlar harby näme gullugy gitdi diýe, ona çyn tarabyndan seyretsem harby gullukda däl o. Videolarda gördük özümüz saçyny ägir kesek. Nemeleri, sıpatymy, nämese, nähildigini gördük. Öldü dälle. Hawa, armiýada däldigini belli otaýdy. Halim şol oglan hakda biz hiç maglumat alamzak. Halim bilamzak nirdedigini oglanjyny nişe owadan depede diýip oýlaýan men. Şol oglany biz ýadymyzdan çykarmaly, unutmaly, şu polit zaklüçonlary, siyasi tutsaglary unutmaly, haýyş sizden. Ine biz bir topar başga zatlara ünsümizi berýäs, ýöne esasy adamlar şu wagt siyasi tutsaglar näme üçin diýse olar türmede otyrlar. Biz olary unutsak kim olar neme edipler, halas etipler.
Biz şolar üçün şu an görüşümüz etmeli. Mehribanda onlar, edi dilleşler, hormatly teletomoşaçylar. Dünya Türkmenläriniň Demokratiya platformasynyň Türkmenim kanalynaky ilunatly gepleşigimiziň adam hukuklaryna bagşlanan taýyny şonuň bilen jemleýäs. Men häzir jemleýiji sorawlaryň ilkinjisini hormatly baş elçimiz, ýaşulymyz Nur Muhammed Hananfa beresim gelýär. Nur Muhammed aga onda şu günkü söhbetleşigimizi jemlesek. Bu adam hukuklary guramasyna diňe başyna bir iş düşende ýüz tutmalymy ýa başga wagtlaram ýüz tutup bolýarmy, ondan olar bilen nähili habarlaşyp olar nädip tapyp bolýar. Şular barada bir maslahat beräsiňiz agam, söz sizde. Sağ bol. Ýok soru. Hakykatdan hiç kim başyna hiç bir problemler, belalar düşmesin. Ýöne düşen diýeni öňe aýdyp geçdik. Ýyllanary adamlar bar. Ýa-da ulartyňa diýip aýtdym. Ýöne diňe başyňyza bir problem düşende däl ýa-da bir Hudaý saklasyn bir bela beteri gawat gelmeň. Ýöne näme meseleňiz bar bolsa-da bir maslahat tökümine bolýarmy ýa bolmasa sorawlaryňyz bolýarmy. Umumy durmuşda her çeşitli meseleler çıkıp dur. Şu meseleler bilen hem siz yüzlerini bilersiňiz. Meselemin ekranyna görebilersiňiz, ýa-ki aýdyp geçilen adamlaryň koordinatlary bar. Ýere näme ýazmaly, nähili habarlaşmaly. Diňe insan hakları korumak barada däl, ýa-ni aýdyp geçmedim. Şu mahallyna goşup bolýan, ýa-ki fondlar Helsin Federasyonu'nda onun Türkmen İnisiyativi Ruslan Miyativ'in saytına emişi bir informasyonlar gidip dur. Nähili özüňizi alyp barmak barada, nähili meselelere gawat geleňizde, nähili ýagdaýa düşeňizde, nähili özüňizi alyp barmaly, nire ýüzlenmeli. Şolar ýaly maslahatlar berilip dur. Şoň üçin men diýjek bolýanym, hemmeňiz bir näme soragyňyz bolsa, goşmaça sora bilersiňiz. Hormatly teletomşaçylar, onda şu günkü jemleýiji sözümizi Türkmeniýa Birleşiň Aktivistler Hereketiniň baş tutany Çemenöre Uyamyza berýän. Çemenöre Uyamyz indi mundan soň aktivistler bu adam hukuklary barasynda, adam hukuklary guramalary bilen bilelikde işleşmek, şolar bilen aragatnaşykda bolup durmak barasynda näme etmeli? Siziň maslahatyňyz şoň bilen hem jemleýär. Söz sizde. Esasy şu ýerde men Türkdäki ýaşaýan halkymyza we Orsiýatdaky ýaşaýan halkymyza ýüzlenje siz näşinýalyk betbaçylyklar ýaşaýan meseleleri düşseňiz hökman bize bildirin, özümüz size dogry adama dogry nemeleri geçireriz. Ýöne men esasy aýtjak zatym haýyş sizden hak hukuklary we bir kanun hak hukuklary bozmaň, bir kanunçylyk etmeň. Hökman şol ýurdyň kanuny bilen ýöräň. Näme üçin diýse siz häzir napример meselem Türkde protestde çykdyňyz, ana şol protestde çykjak bolanyňyz näme dogry, näme üçin diýse şu wagt karantin wagty ol Türkiýanyň düzgünleri başga we zakonlary, kanunlary başga. Şolary haýyşdan türkmen bolup kanuna laýyk gezeli, siz Türkmenistana kanun göretjek bolsaňyz özüňizden başlamaly kanun boýunça ýöremegiňi. Düýnüň ýylykda biz Twitter'da UCI diýen Velagonkan nemesini, sport komitetini we Davis Cup'ın sport komitetiniň nemelerini tag etdik Twitter'da. Gelecekdäki garaşsyzlyk gününe bular Türkmenistana barjak bolýarlar. Ana şoňa biz hemmämiz bilejek protest eteli. Halk bolup siz gowy hereket etjek bolsaňyz, protest etjek bolsaňyz, ana şo Twitter'a baryp çyk, şo Twitter'da protest edin. Ana şo UCI we Davis Cup Türkmenistana gelmese, Türkmenistana boykot etse, Türkmenistana sanksiýa goýsa, ana şo biziň iň uly eden hereketimiz we iň uly eden işimiz bolýar. Diktatora garşy. Kaçı dogry.
Minnettar. Hormatly teletomuşaçylar, mehriban doganlar, edi-dilläçler, şonuň ýalyda inne gepleşigimizin geljek sanyna biz 3-nji diktator Serdar Berdimuhammedow barasynda şoň bilen baglanşykly öň, häzir we soň oýnaljak bolýan oýunlar we şo Serdar Berdimuhammedowyň tagta çykarylşy oýnuny gatnaşýan oýnatgylar barada gurrun ederiz. Şuňky gepleşigimiz, söhbetleşigimiz şonuň bilen tamam boldy. Nur Muhammed aga, çemen öre uyamda Ullakan Taňry ýarkasyna aýdýan köp sag bolun. Ýene-ki efir duşuklarymyzda duşýançak Allah ýaryňyz bolsun. Taňry ýarkasyn. Ine görüşgençak.